Aşgabatyň häkimetleri köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň ýaşaýjylaryndan diwarlardaky split sistemalary söküp, olaryň ýerleşýän ýerini ýene ütgötmegi talap edýärler. Bu waka şäheriň köp gatly jaýlaryndaky ýyladyş ulgamy bilen bagly bökdünçlikler saklanýarka, ýylatyň gyş paslynda ýylanmak üçin split sistemalaryna we elektrik peçlere bil baglaýan mahalyna gabat gelýär. Adatlyk radiosynyň habarçysynyň paýtagtdan berýän maglumatlaryna görä, şu günler şäher häkimliginiň işgärleri Parahat 2 etrapçasyna aýlanyp, köp gatly jaýlaryň ýaşaýjylaryndan split sistemalaryny söküp, diwaryň başga bir bölegine oturtmagy talap edýärler. Etrapçanyň içinde ýerleşýän jaýlaryň split sistemalaryny sökýärler. Bu split sistemalary ýol tarapdan görünmeýär. Dip efirde atlandyrylmasydlygyny soran yerli ýaşaýjy 17 noýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Häkimligiň işgärleri bu täze talabyň sebäplerini jaýlaryň daşky görnüşini owadanlaşdyrmak maksady bilen split sistemalaryň diwarlardaky kabellerini we simlerini gizlemek üçin edilýän çäre diýip düşündirýärler. Ýöne habarçymyz bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjylar häkimetleriň talaby esasynda bu split sistemalary mundan bir näçe ýyl ozal hem söküp yol tarapdan görünmez ýaly edip oturdandyklaryny aýdýarlar we bu babatda edilýän soňky talaby ilatdan pul talamagyň nowatdaky tapgyry diýip häsiýetlendirýärler. Häkimligiň işgärleri split sistemalaryň sökülüp diwaryň beýleki bir bölegine geçirilmegi üçin ýaşaýjylary 300 manat tölemäge mejbur edýärler. Ilatyň puluny talaýarlar. Ýöne lagym turbalary we jaýlardaky ýyladyş ulgamy bilen bagly problemalary çözmeýärler. Dip ýaşaýjy bellidi. Adatlyk köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň diwarlaryndaky split sistemalarynyň ýene sökülüp, diwaryň başga bölegine geçirilmegi bilen bagly Aşgabat şäher häkimliginden goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Aşgabatda split sistemalarynyň we jaýlaryň daşynda ýaşaýjylar tarapyndan oturdylýan beýleki gurallaryň häkimetler tarapyndan köpçülikleýin sökülüp ýok edilmegi 2017-nji ýylda güýçlenipdi. Şonda häkimligiň we jemaat hojalygyna değişli edaralaryň işgärleri munyň ýokardan berilen tawşyrykdygyny aýdyp, şeýle gurallaryň paýtagtyň keşfini daýalaýandygyny mälim edipdiler. Türkmen paýtagtyndaky ýaşaýyş jaýlarynyň köpüsinde batareýalaryň ýokdugy, şeýle de merkezleşdirilen ýyladyş ulgamyndaky bökdünçlikler sebäpli ýaşaýjylaryň köpüsi ýyladyş üçin split sistemalaryndan ýa-da elektrik peçlerden peýdalanýarlar. Bellesek split sistemalarynyň sökülmegi bilen bagly soňky waka Aşgabatda howanyň temperaturasy gijelerine -2 gündüzlerine 8 gradusa çenlik etýän şu günlerde ýaşaýyş jaýlaryndaky ýyladyş ulgamy bilen bagly problemalaryň saklanyp galýan mahalyna gabat gelýär. 31 oktýabrda paýtagtyň 6-njy etrapçasynda gyzgyn suwy ýer astyndan geçirýän turbalarda näsazlyk döredi we munyň bilen bagly köçelerde gaduw işleri geçirildi. Aşgabatdaky habarçylarymyz şoňa meňdeş gaduw işleriniň paýtagtyň tas ähli etrapçasynda geçirilýändigini, muňa garamazdan ýyladyş bilen bagly problemalaryň çözülmeýändigini güýz paslynyň başyndan bäri habar berip gelýärler. Şu aýyň başynda Aşgabat ýyllyk trestiniň hünärmenleri şäheriň ýyladyş ulgamyndaky tehnika ýagdaýlary beýrançylykly häsiýetlendirip, bu ýyl gyşyň sowuk boljakdygyny duýdurdular.